Atamyrat Saparowa. Sen 462 dollar aýlyk aldyň diýemde, men azabymy aldym diýýär. Diýmek sen kim üçin azap etdiň? Sen Helsinki fonduň hyzmatyny berjaý etdiň. Munuň üçinem 462 dollar pul alyp gezdiň. Munuň üçin pul alyp gezdi, ol kim üçin azap etdi? Annadurdy Hajyýewiň işini berjaý edip gezdi, sebäbi Annadurdy Hajyýew Dürsoltany işden kowdy. Dürsoltan Taganowa işleýärdi, bularyň ellerinde halkyň aktiwizmi hereket eden adamlaryň şahsy maglumatlaryny alýardy, pasport suratyny alýardy, Annadurdy Hajyýewe berýärdi. Ýagny Atamyrat Saparowyň alyp barýan işini Dürsoltan Taganowa edip ýördi. Soňra Dürsoltan gatnaşygyny kesdi, Atamyrat Saparowy işe aldy. Emma bular özüniň kimligini we näme edip ýörenligini gizleýärler. Gizleýärler. Näme üçin? O goýun derisine bürenen syrtlan bular bar-a. Aldap ýörler-ä.